Sararka. Biz göçtük Sararkadan birben asıp, köldenöň sagız benen jemdi basıp, at minip kiyim giyip tukum aldyk süýekdes jakyn jurtga aralasyp. Sırtymdan bir gystamay sıntagypsyz konakka söýtemeken kelgen sasyp. Konakka söýtemeken sasyp gelgen, alystan jakyn jurtde basyp gelgen, Täňri aýdap Maňgystawga ýeriksiz guda isim jok söltirip kaşyp gelgen. Söz aýtgan özleriňe syn emespe, el edik beriş aday, birge jürgen. Bul gonus jeti jurtdan kalgan gonus, Nögaýdyň göşüp talak salgan gonus, kaz tugan asaňgaýga orak mamay, biz tügül solardan da kalgan gonus. Bul gonus jeti jurtdyň ketken gonus, Nögaýdyň göşüp talak etken gonus, kemelsiz kongan eliň köp tozdurgan kaýyrsyz os sekilde netken gonus. Ewelde gutty bolsa nege getdi ýeňirep, kaz tuganyň köşken gonus.